Göleli ağı spisak yazıp 3. ruçka motordu. Göleli sağır. Ağı kıydım. Kutular geliyor üstten isten mi? Derevçük spisak yazayım. O, все красиво, все хорошо. Kutular geldiniz mi? Gelivereyim de, gelivereyim de, geçivereyim de. Tamam anca geldiniz mi? Kutu canı bil ertilem. Ne de soğudun. Bu kutular, kıydım çay getiriyence, ispiyse o kızak neylik var. Bizi öteyin karşıda. Bolar 3 olup mingdaşyma geçecek golýarlar. Ýöne men ahyrına çenli görüşýär. Bana getirmeli stapım, getirmeli oynanır. Sakın börek, boyunca sen de spisak yazmadın ben bilen. Ağız! Sen näme kıyıdın üst köşükleri var mı? Bunu çok spisak yanar yana. Allah döneyim. Bu yazacak kıydım bak. Kıydım, çay getir kutuları. Sen beyli uyan kıydın. Bunlar spisak yazyan kıydın. Ünber kıcesi yumurtka bir çakıp bilýär mi? Yumurtka çakışındır görene. Yumurtka çakma näme gerek? Ine yumurtka. Ine de saçan sen yumurtka bir çakıp bilýär mi? Kan göreli. Ine yumurtka. Şunu çak göreli näyi çak yakan. Yumurtkan bir daha da urup çakmalı şunun milyon ok var işte. Dur yak. Dur yakman aydan can yetti serendin buna. Yumurtka näme gerek bolup çaktırma. Yumurtka näme gerek çaktırma. Sen bu yumurtka pişirmeyen kıydına yanım spisak dağılayım. Bu yardım cevabı gelen nok. Ben kıydın bir yumurtka çakı bilmeyen öy o dalırdı. Bir elinin bir dak gelýär mi? Bir eliş bir edilýär mi kıydın? Eliş mi? Eliş neme tabi? Eliş mi? Hava men eliş edebilýän, elle işläp bilýän näme gara gorkadaýynmy? Ýörüň. Yok, istemmi? Yok. Kutular ama spisak ağırrak görüp. Boy tova, nämes kalınmışsın? Ütköşük zat ya da bu. Boy iyilen çıkan yerim yok. 4 san tommak, 4 san öýme, 4 san kıyınız. Sen näme iyilen kem yerin mami? Okuttum, bilim berdim, görmegiňem yerine kıydım, akıllı bolsana. Ece olaňam ýagdaýyny düşünäýärli, häzir olaryň bergedi balarlar, onsoň baryp ýene men üzmeli bolarlar. Kıydım hemmet bergedi balya. Olan arkasında durma. Sen iyilen kem yerin yok. Şunu atlan hemmet sen özüňi men özüm üçin alam. O kıydım. On soňam vay, kaka tarapın gelmeli. Gurrun ederler, gıýbat ederler. Kıydın arzan merk koyuverdi deyip. Kuştayda yazılan zatlaryň içinde bir kıdırlan.
ağırrak diýmesen, bu elden zatdan aljak bolsaň bu gyzyllar kymmat. Ýöne men gekece dibiljek kömegim mak edim. Näme kömek? Ene, şu gyzyllaň hili gowy, amatly gyzyly nerden almanlygyny aýdyp biljek edim. Abdullah Gold diýen gyzyl magazynyň. Hem el ýeterli, hili gowy. Ejejan sen hemen begen raýdyň onu men gurlaşaýyn. Oy toba. Wagtyl bolmasa bolmada ol gyýt çağan belege gyzyl batyň bolsun nagydım. İnternet platformasında her kimi yad eden bir soru var. Rap'te emin kim karol? Denemek pistir keselden, talanty şoldur petelden, her kim sylagy yerine, elçek dostum jedelden, karoldur ol elden tutan, onu muny pes vermekden utan, garyby gorap, halyny sorap, karoldur nefsinden gopan, ece kaka çağı himran üçin, alımdan sen akseder, göşü daş edip şol gün sensin gatfader, yatma gel, ağız gürlap köp giderler, şeyle dörendir liderler, emelde belli kimin kimdigi, muny gelecekler bilerler. Aslında näme ýanyk böyle diýip bolmaýdy, ogo bogo diýip bilmeýän. Meselem şu karpyzyň bir peýdasy bar, armudyň bir peýdasy bar. Allah'ın bir ersiniň özüne göre bir peýdalyary bar, dinlejisi bar. Doğru aýtdyň, minnetdar. Sağ ol. Assalamu alaikum. Men şu köçede soru verip interview alýan, size bir soru bersek bolan bir kısancak. Ber. Sen adam $100 üçin şu dostunuzdan geçersiňizmi? Kellen yerinde mi? Dostumun nime satıp gitsen nime de öten bu? Bolýar. Çerjon gün merkezden 3 kon elitke bersem çalışarsın mı şurada? Dostum benim bu hiç kaçan satılmadı. Puladajysı da satılmadı. Gitsene de ötmem ben sana. Nattır dostum benim. 300'lük versem o maşin. Dostumun özünden var şu 300'lü. Gitsene ben bana yüreğim verme toku dostum satın ben git. Bolýar. Sen adam. Sen ağzın yapsan Yekeceğim adam yekeceğim. Ine, sen adam buladı. Şu numarany verip satyp goýarjak ikiňizi. Muhakkak. Mesela yeni bir gazete ben. Gitsene şuradan dötmen. Nereden bu? Adını ne bunun? Seninle настроениň yok. Doğanımızdan doğru yollaşımın bilen bir hile kurlaşacak. Ne hile? Hazır görkezeyim. Alo, Neredesin? işte. Näme işleýän? İşte näme işlen ya, işler ne? Haçan hilýän? İş wagtyň haçan torýan bilýänsiň özüň. Men doğanlardan. Men gelip alyp gidersen. Oly işimde ýa-da alyp gaýda. Gördüm-de. Gördüm. Ýöne berde senki ýalňyş. Näme üçin? Sen görkezeýin. Alo. Gowmýar daýlan. Salam, gowmadyň. İşdesin hem wagtyň amalýandan bolýan. Yo, menim şuma işim rahat gazarşdyrdım da zaten balkona çykdym bir kofe içeýin. Kaçanrak gelýän şon soraýyn edim şoňa görä har taýyn etjekdim. Bolly men onu 7-lere taýla bermeni işden çykdym gönöýe baran 7-lere da baran netip bolsa. Sagamanja gelin ondan. Bar, sağ ol, sağ manatyrym. Gördüň däme? Ýollaşyň bilen sen näýli gurlaşdyň? Olam sen bilen şolar ýaly gurlaşar. Ýollaşyňy kontrol edýän adam däl, oňa mehir bilen gurlaşýan aýarmaşgaly gerek. Gördüm. Şoň üçin innekide senem gowurlaş, olam sen bilen gowurlaşar. Gel onu işlemde derädim, ihmanlaram gelir. Salam, men stolumda ulwan şol oňurup beräýin-de. Bolly, ýerim. Ana bolly. Nira goýmaly? Men onu bara siz öýe goýmaly. Risk bir da bolanýar, risk gelen bolýanly. Onuň näme üçin bize goýmaly? Sebäbi bu biziň stolumyz, şoň üçin öýe goýmaly. Men bir ay bäri aýtgany goňşyjan, köp sag ol. Bir ay bäri diýip dilime bara tüý bitip gitdi şoňala. Näme üçin? Arkaýyn aýdyp durar, arkaýyn. Sen ýaman kalbyň hapaw gara. Men ýöne goňşarda kömek etdim. Bolýar, ýör öýe geçireýin. Şoňma sen, ente ýeni gurulaşýar men sen bilen garaş. Hey.
Yemekten utanın ama hayvan. Yaylayken ortada adam edin bir gayret diyecek. Tekne mi yeme mi? 10 alma. Vale. Tamam oyun. Tamam. Dama. Oning basana o kalmal wollung. Kalmar oğlum. Kalmal wollung ha basana o oning. Koy. Kart niyeden gelay? Al telefon. Telefon. Ne dost giyeceği kaldın lan? Yo dost gurlaşacağım yani neden te taptım. Dost o razgul poşu demay be. Mumlan gurlaşmadı oğlan yok ha dost. Dur ne mollay düşünşölle. Ma hiç şirketim düşündürecek olma. Dostum Şerhan mi la düşündürür sen mi arada? Şerhan mı? Ol bizim kimizin aramız bulacak bolup olmaňa söz aýtdy, sen kelläň ulaşdyryp uğratdymy? Dost azat bara. Arada mingman pul soraýar menden. Özü pul wagty menden pul soraýar bilýär, näýle oglan aýşalda. Gözden asmanına oğudan. Dost näme koýaň değerler ediňmi? Açık oluşa da sen. Kim tanışmalyk mı? O kelläň ýerinem dost näme diýip oturýarsyň? Çoğuldan ama ayrılıktım. Belki kimi tehsin sevgili olur. Sen orada bula yalan isim etme okuyan. Çoğam vermendir. Bir gıyla sözüm aldırıp bilmem deyip oğuyun durmuşsun bulacak olma. Dost. Salam sizin giyoyingde ece gerek mi? To size ece gerek mi? Size gelin gerek mi diyecek. Sizin numaranıza telefon vereyim mi? Tepe gitýän oglan kelläň ortagmy? Salam sizin başınıza iş gerek mi? Tek saat işlettim, nakit töleýäňiz mi? Ben iş vereyim mi diyecek oğlum. Salam sizin giyoyingde ece gerek mi? To size ece gerek mi? Dur burmun. İşli temani yap şu var. Sen gel ve ece gerek diýdiň däm geçen gerek. Norma telefon verecek diýdiň däm. Men näme diyecek öyle. Maşin şuma? Hava görüşdür be. Açık görsem bolýan? Hava aç. Otlak görsem bolýan? Hava arkayna. Görýän ha kimçiligini aýtjak hali. Halo. Taklaşın bro. Bar, sen bolýandyra? Näme işleýän da, drobermin da. Ba. Hafta da serettirýän masin men da gülýär men. La baba çarşylar. Tam kadın var mıydın? Hava. Al bir tigir sökülü. Tigir üçünde şişka var ol bilýär. Pakiskan daýlan ýany üçündü da. Pakiskan pro hafta da oýdurdum. Üçündü böyle üçündü. Aç. Renk masly gyzyl ýerek şunu. Ay o goýdan o goýran men. El aldım o kapodo. Hadi ayak için. Baka ne Ya açsa? iyi nok pro hafta. Baka ne açsa baka? 10 düş. Ya iyi nok masin. Razvalın amma rekena ho. Ne savat razval alırman ýolanyň garynda. Razval puço mo neymiş sapır? Konuşan alet ýasyn. Al mını. El aldım. Atlay masin. Bara hatamok. Hatamok şu masin. Kesa. Koştur wagtlar owat. Am bäriň burmuş. Her orada adam iki taraf bu. Alırman bolýar. Bäs. Yok ha berjek. Gaýsa bar gidiverin hatta. Ay şula wara şu doalyp durýan o çyýyň ýygy gelip durýan o. Bu haýysyň o ne bardan gülýär astra opiller bar o. Alo aleyküm. Verse sen kime? Yarın çal sportlarlar da ayırda bir de madem çalarlar. Baba dostum. Alo aleyküm. Oğlum dostum ya. Şu Evropa'ya kamera sizin kime? Yarın çal sportlarlar da ayır ayda dostum. Bir de bir far. Garaj kofem çip boloyun da. Alo aleyküm. Oğlum ya değil mi? Deme şu ben ve ikisi sizin kime ya? Şu oğlanlar yarın çal sportlar da olin. Yo arkayın kofe atsa içerim ben qarasarna ya. Arkayın içerim bu. Ve bolmasa men ertigeler. Tamam.